100 ýaşagadan batan Öwüdberdi Haja aga Türkmenistandan Owganystana göçüp gelen häzirki wagt hem aýatda bar bolan tanyjy türkmen ýaşulularynyň biri. 94 ýaşynda dygyna garamazdan Öwüdberdi Haja aga Türkmenistanyň Lewap welaýatyndan göçüp gaýdan pursatlaryny häzirki güneçelini hem ýatlaýar. Intek çağa wagty ata watanyny terk etmäge mejbur galan Öwüdberdi aga ýolda Rus goşunlary tarapyndan ýetir alnandyklaryny hem gurrun berýär. Olar çıkan yiyecek olsa tutulduk. Ama da ortası belki de saraya bak koydu. Ýetirlikden gaçyp Owganystana gelenlerinden soň Öwüdberdi Haja aga masalasy bilen il ýurt bolup özüni ikerançylyga berýär. Häzirki pursat hem aktyk çowluklarynyň arasynda Öwüdberdi aga Türkmenistanda wagtlar hem aglawy ikerançylyk bilen meşgulanandyklaryny ýatlaýar. Inde şol bir ýol koýurçalaňyz, şu atalaňyz näden batýany, şonu sübilerim göze görnüp durmy? Nähil yer barlygy, näme ekin barlygy. Näme ekýär ýollar ýerleňiz? Yeri oynak ýatak. 100 ýaşa goloýlan Öwüdberdi Haja aga bu günler has hem köp. Gözüme görünýär Lewabyň ýyly diýen setirleri barha köp dile getirýär. Gelende yaptanız sildi, elinde kağıtmen kıptın da sildi kurbanın olayın Lewabyň ýyly ýöşi nereden Lewapy narlıydı. Şora gelen soň aýtýandyrdy şaba. Gidäsi gelip götürip o hısı gelende yaptılar çiğle, elinde katmene, elinde pile. Gözüme görünüyor Lewabyň ýyly, ýör sen nazar Lewap dağına gidelim.